Imanly mu'min musulman doganlar! Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdýar, Wedidtu enne tebarekellezî biýedihil mulk fî kalbi kulli mu'min Rawahul Hakim we Ibnu Asakir. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Men gowy görýän şu Tebärek surasy, Tebärek süresi her musulmanyň ýüreginde bolsa-da diýipdir. Pygambarymyzyň gowy görüp aýdan kesi şu. Pygambarymyz aýdypdyr, Men gowy görýän, ýagny ýüregimiň höwesi her musulmanyň ýüreginde bolsa-da diýipdir. Içiňizde güne agşam tebärek okyýan kän Alhamdulillah. Sowadyňyz ýok bolsa bir niçe ýaşulurak bolup, ýa sowady ylmy okuwsy bada bolup okymana wagty ýok be her hal bolmaýan bolsa bu zamanda guşiler ba kompýuterler ba Maşynyň içinde, motoryň üstünde-de ýa öýde-de öz gulajygyňda goýupjyk eşdip ýüregiňi, diliňi öwrenişdiramalydyr. Pygambarymyz gowy görýän şu Tebärek süresi her musulmanyň ýüreginde bolsada meň ummatymyň diýipdir. Ikilenji gürrüň. Zaraba ba'du ashabin nebi sallallahu aleýhi we sellem haba'ahu ala kabrin we huwe la ýahsebu ennehu kabrun. Pygambarymyzyň derman şägirtleriniň biri, ki olara sahaba diýilýär, Sahabalaň biri bir ýerde çadyr gurap bir ýerde gonupdyr, düşüpdir. O-da bir musulman adamyň dogry gabrynyň üstümiş. Bu adam bilmeýänmiş oň gabyrdygyny, bir adam jaýlanan ýerdigini. Oam şo taýda oturypdyr, gabryň üstü-dä muň çadyr tiken ýeri. Oam bu oturanda gabryň içinden ses çykypdyr, biri Tebärek okyýa. Tebärekellezî biýedihil mulk, Mülk surasyny owalyndan hatta hatemeha ahyryna çenli okypdyr. Femen ýe'tikum bimâin ma'in Şu gabyrdan ses çykypdyr. Bu adam heýran galypdyr. Pygamberimiziň mübärek huzuryna gelip aýdypdyr. Ýa Resulallah, men bir ýerde oturdym, çadyr guradym, jaýlaşyp, gonjagyň alamaty-da çadyr guramak, bir günlük ýa bir salkynlyk ýa kän ýa az, gabyrdan tebäregiň sesi çykdy diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Hiýel mani'a, hiýel munjiye, tunjihi min azabil kabr, ahrajahu Tirmiziýu we gaýruh. Oňam derman Resulullah jan aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Tebärek suresi maneedir, azabyň öňüne geçýändir, azapdan nejat berýändir, azapdan gutarýandyr okan adamy. Ol adam Tebärek okyýanmyş, şu okan suresi şony azapdan gorap saklap duranmyş, Allah seň gulagyňa eşitdiripdir diýdigi. Ine bir-de ikilenji gürrüň. Onuň üçin, eý jemagatlar, eý ýaş oglanlar, her işde boluň, Tebärek süresiniň fazylatyny eşidip duruňyz. Sahabalaň arasynda Sureýe Mubarekeýe Mulk diýilýär şu mahal biziň aramyzda. We Kuranyň-da üstünde ýazykdyr Sureýe Mulk diýip ýa Tebärek diýip. Sahabalaň arasynda şu sura Sureýe Munjiýe, Sureýe Manee diýenmişdikle. Adamy azaba gabyrdan saklaýar diýdigi. Azaba gabyrdan saklansa bir adam kyýamat azabyndan-da inşallah saklanjakda. We üçülenji Pygambarymyzdan derman söz hyzmatyňyza ýetiriljek. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Men qara'aha fi leýletin fekad eksera we atýebe. Rawahu Ibnu Marduweýh bi senedin jeýýid, keza fi Ruhil Maani. Bir adam bir gije Tebärek okysa, şu bir gije diýdigi ýatjak bolaňda diýdigi däl-ha, ýatjak bolaňda-da bolýa, ýassy namazdan öwünçä-de bolýa, soňra-da bolýa, gysgaça aýdýyn gün ýaşandan soňram haçan okysaň şo gije okydygyňda. Gün ýaşandan soňram işiňden gelýäkaň, motor maşynyň üstünde bolsun, ýa öýüňde bol, ýa gaza nahar ýetişýänçä, saçak ýazylypdyr, çaý demliýänçä, näçe başarsaň keleme-keleme belli edip, keleme-keleme belli edip, biter çalasym okyp kelemelerini Okymaň, oňam Gün ýaşandan soňram haçan okysaň, inşa-Allah şu fazylata ýetýäň. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Bir adam bir gije Tebärek okysa, fakat eksera we atýebe, şol adam kän ybadat etdigi, owadan ybadat etdigi, ýerine ýetdigi diýipdir. Indi bir-de üçülenji derman söz boldy. Oňam hökmän zehniňizde, pikiriňizde bir sorag bolýar, adam birniçe gije ýadaw bolup galýar, ukusy tutup galýar, aý işdä okaryn, işdä okaryn diýip galýar. Inşa Allah şu Tebärek süresini esl şi men güne agşam inşallah şony okyýaryn diýip pikirinde ba bolup köplerçe gijelerde okyýan bolsa oham we ertir turýada öten agşam ýadawlyk bilen galadow şu Tebärek diýse tüýs Tebärek ýüreginde ba adamda şo. Oňam arasynda galany bilen galany bilen o fazylatdan o derejeden galmaz inşallah. O bi galmaga käde galmaga sebep bolamasyn ýöne zehniňizdäki bir soraga jogapda. Ýa meselen ýene bir üstüni açyp geçeýin. Şaýat şu mahal bir niçeleň zehninde ba bolsun. Men Sureýi Wakany her gije okyýan. Ýa Amener-Resul okyýan, Huwallahu-llezi okyýan, men Tebäregde goşsam kän boljak, ýa men bulaň hemmesini okyjak bolsam kän boljak, nätsemkam diýip. Eger gaýratyňy artdyryp hemmesini okabilseň baryndan gowy oňa gürrüň ýok. Ýöne iň gowusy pygambaryň öz mübärek sözünden şolaň bir wagt birine ýapyşsaňda, amana gün agşam Ämenerresul okyýanmyşdyk şoňa-da gaýymmyşdygyň, şoňa ýapyşyp gaýym okap gitseň o-da alyp çykjakdyr. Ýa güne wakyýa okyýanmyşdygyň, bir wagtda şoň birini gaýym saklap-da, mydam ony okap gezseň, o-da ulakan nygmatdyr. Indi meselem sen pakat Tebärek okyýanmyşdyň. Mydam okap gezýäň kädede olary okyýaň. Ine, bulaň hemmesi fazylat we derejesinden galmasyzlyk we şo berekede nesip bolmakdyr inşaallah. Indi geleýliň deslap Tebärek surasynyň ýarsyna barýança gysgaja türkmen bolup düşüner ýaly edip Hyzmatyňyza ýetireýin, yzyndan inşallah iki aýasynyň içine girip nesihatyny aýdarys. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Allaha sygynýan kowulan betbagt bolan şeýtanyň şerinden. Bismillahirrahmanirrahim. Dünýä we ahyr rahmatyny döken beýik Allaň ady bilen. Tebârekellezî biyedihil mulk we huwe alâ kulli şeýin kadîr. Bereket eýesi boldy, nygmat eýesi boldy, elinde älem-jahanyň patyşalygy elinde bolan Alla. We şo Alla hemme zada gudraty çatýandyr. Ellezî halakal mewte vel hayâte liýebluwekum eýýukum ehsenu amela. Ol Alla ölmek we direlmek, merg we zindigi, ýaşamak we ölmegi ýaratdy, mahlukda ölmek-de goýdy, ýaşamak-da goýdy. Tä sizleri imtihan eder ýaly, haýsy biriňiz gowrak amal etýäňiz? We huwel azizul gafur. Şol Alla uludyr. We musulmanlaň eden kemçiliklerini we günälerini, ýazyklaryny geçýän Hudaýdyr. Ine iki aýaň manasy aýdyldy. Indi ýene iki aýada Allah gudratyny ynsanlara aýdýar. Göreýliň manasyny. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâka. Ol Alla üstüňizde ýedi gat asman ýaratdy. Gat-gat asman ýaratdy. Mä tara fi halkir-Rahmani min tefawut. Allaň ýaradan zadynda kemçilik, bigelşik zat görmersiň. Tefawut, bigelşiklik diýdigi. Bigelşiklik görmersiň. Farji'il basara hel tara min futur. Gaýta asmany gözläp gör, kemçilik görýäňmi? Aý-gün ýyldyzdan kemçilik görýäňmi? Asmanyň ýaradylyşyndan kemçilik tapýaňmy diýdigi. Summerji'il basara karrateýni. Ýene-de gözle. Gündizlerde, gijelerde, düze çykaňyzda, daglarda kaňyz, derýalarda kaňyz, asmany ýene gözle. Summerji'il basara karrateýni. Ýene gözle, ýene gözle, şu asmandan aýyp tapjak bol. Ýankalib ileýkel basaru hasi'en we huwe hasir. Hudaý bize aýdýar. Asmandan aýyp tapjak bolup, bar-bar gözleseň-de, gözüň ýadap, hop-sop bolup, hak-tap bolup, gözüň gamaşyp, aýyp tapmany ýene etegiň gözlärsiň diýýär. Hasi'an we huwe hasir. Hasi'an diýdigi, hap-tap bol. Şeýle göz göňi gözläp aýyp tapjak bol. Gözüň ýadap, hak-tap bolup, hop-sop bolup, we huwe hasir, gamaşyp, gözüň ýadap, hasir bu tada hasretden, narahatlykdan däl, ökünçlikden däl. Bu tada hasir diýdigi ýadamak diýdigi. We huwe hasir, özüň ýadap, gamaşyp, hyt bolup, aýp tapyp bilmersiň diýipdir. Aýp tapmaly ynsan bindi öz gürrüňimiz. Ynsan öz kiçikligi bilen Rasathanada oturan ahtarşynaslar bar, ýyldyz tanaýarlar. Häzir ýyldyzlaň ahyryna ýetip bilmän durlar. Ahyryna Eý jemagatlar, muň üstünde kän durjak däl, eý ýaş oglanlar, eý sowatlylar, eý okuwlylar! Ýeriň ýüzündäki çägeler bar, kişejik-kişejik çäge. Asmanyň ýyldyzlary çägeden kän diýýärler. Danyşmentler, ahtarşynaslar, ýyldyz tanaýanlar aýdýar, bir gysym çägede nagadar çäge bar. Emma ahtarşynasly ýyldyz tanaýanlar aýdýar danyşmentler, göňdäki ýyldyzlar ýeriň ýüzüniň çägesinden kän diýip. Allah bize aýdýar, asmany gözläp gör, asmanda kemçilik tapýaňmy diýýär. Ve lekad zeýýennes-semâ'ed-dünýâ bimasâbîha. Allah aýdýar, Allah Taala aýdýar. Ýedi gat asmanyň iň etekisinde, ýagny biziň üstümizdäki gögüňde, gögüňi owadanlandyryn çyralar bilen. Şu mahal mesjidiň içinde lamplar, toglar, çyralar bar. Mesjidiň içi owadanlanýar. Öýleň içi owadanlanýar. Hudaý aýdýar, Allah Tagala aýdýar, Men asmany owadanladym ýyldyzlar bilen. Ýyldyraşyp durandyrlar, panar ýaly, çyra ýaly bolup. We ja'alnaha rujuman liş-şeýatin. We şo ýyldyzlary şeýtanlara atylar ýaly şolardan ot zyňdyrýandy. Ýerdäki şeýtanlar gögüňdäki ferişdelere goşuljak bolup gögüňden barýarkalar, ýyldyzlardan bir ot şahap gidip-de, şeýtany ýakyp dargatýar. We a'tadna lehum azabas-sa'ir. We şo şeýtanlar üçin güýçli azap, ýakýan azap, dargatýan azap teýýarlap goýdum. Altylanjy aýat Allaň kelamynyň manasyny aýdaýlyň. Welillezine keferu birabbihim azabu jehennem. We Hudaýa kafir bolan adamlar üçin Jähennem azabyny teýýarlandyryn. We bi'sel masir. Ne beýle biderek ýer, ne bela biderek ýer jähennem ýeri. Iza ulku fiha semi'u leha şehikan we hiye tefur. Ýedilenji aýat Allaň kelamynyň manasy. Hudaý aýtýar. Her wagt kafyrlar jähenneme oklananda, jähennemiň dem alyp duran sesini eşitjekler. We hiýe tefur, şo jähennem çogup gaýnap dur. Dem alyp duran diýdigi, şu mahal bir şir, arslan ýa gaplaň gahary gelip dem alanda, hyrlanda, haýbat etýär tarap ýygnanyp, üýşenip gorkýar-da. Mähşer meýdanynda-da jähennem dem alanda, şoň sesini eşidip, çogup duran sesini eşidip adamyň ýüregine gorky düşjek. Tekadu temeýýezu minel gaýz. Şol jähennem gaharyndan göçüp, ýarylyp duran ýerinden gopup, kafirleň üstüne özüni zyňajak bolýar. Gaharyndan munfejir bolajak bolýa. Oham, Kullama ulkiýa fiha fawjun sa'alahum hazanatuha alam ya'tikum nazir? Oham şu jähenneme bir topar kafirler oklananda, jähennemiň sakçysy bolan perişdeler aýtjak, Hi sizi jähennem bardyr diýip, Hudaýyň gaharynyň siňen ýeri bardyr diýip hi adam ýokdumy içiňizde size aýtýan diýip sorajak jähennemiň sakçy perişdeleri. Kafirler jogap berjek, Galu bela kad jaana nazir. Geldi, jähennem bardyr, kyýamatda Allaň azabynyň gaharynyň siňen ýeri bardyr diýip aýtdylar bize. Emma fekezzebna, ýalandyr bu zatlar diýdik. We kulna ma nazzalallahu min şeý. Hudaý Kuran kitap iberenak, pygamberler iberenak, kyýamat boljakmy diýdik. In antum illa fi zalalin kebir. Nätdiripbäňiz, hakylyňyzdan çaşdyňyzmy diýip biz olara şeý diýerdik diýjek kafirler. We kalu lew kunna nesma'u ew na'kilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ohm şonda kafirler aýtjaklar, Häý, şolaň kepini eşden bolsadyk, diňlän bolsadyk, ýa-da bir azajyk pikir edip hakyllanan bolsak, bu gün bu tada jähenneme girmerdik diýip. Fa'terafu bizenbihim fesuhkan li ashabis sa'ir. Jähenneme girýän adam günäsini boýun alyp girjekdir. Fesuhkan li ashabis sa'ir. Betbagtlyk bolsun jähenneme girjek adamlara. Bir ştada manasynda duraýlyň, Fa'terafu bizenbihim. Eý jemagatlar! Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Her kim jähenneme mähkum bolsa, ýagny jähenneme äkidilmeli bolsa, Allah hemmäňizi gaharyndan we gaharynyň siňen ýeri jähennemden we kafyrlykdan saklasyn. Her kim jähenneme mähkum bolsa, şol adam barýarka jähenneme, Hawa-da, meň hakym jähennem, men behiştde girmek meň jaýym däl diýip, boýun alyp gitjekdir diýýär. Ine jähennemiň gürrüňi tamam bolup, Ýaradan Alla on ikilenji aýada aýdýar, Innellezine ýahşawne rabbehum bil gaýbi lehum magfiratun we ejrun kebir. Emma ol adamlar Alladan gorkup, Hudaýy görmezden gelen günä etjek bolanda gorkup, günä edenlerinden soňram gorkup, We men nätdim men diýip Hudaýdan gorkýan adamlara, Lehum magfiratun, eden günälerini geçerin, we ejrun kebir, uly padaş, jennet-de bererin diýipdir. Adam günäkär-da. Hudaý Taala şu aýada men bir içine azajyk gireýli. Hudaý aýdypdyr, Hudaýdan gorkýan adamlaň günäsini geçerin we jennet bererin. Ýagny adam günäkär-da. Hemişe aýdylýandyr. Hamun behter, hamun uly nygmat, şu bir ulakan gowy zatdyr, adam günäň yzynda gezmesin. Adam ýalňyşar, adam günä eder, el-aýak, göz-gulak ýalňyşar. Emma günäden çirim bernama dökmesin, ertir bir günä etjek men diýip begenmesin. Şu bir uly nygmatdyr, ýaş oglanla, musulman doganjyklam. Ony Hudaý aýtýar, Allah Taala aýtýar. Hudaý Taalany görmezden gelen Allahdan gorkýan adamlaň eden günälerini geçerin we padaş bererin. We ahyrky iki aýa. Allah Taala älem-jahan beşeriýete aýdýar, We asirru kawlekum ew ijharu bih, innehu alimun bizatis sudur. Ýuwaş kepläň, gaty kepläň, içiňizdäki, gursagyňyzdaky zatlary bilýändirin diýýär. Ýuwaş kepläniň menen gabatda kepläniň menen Allah bilmän galmaz diýdigi. Älâ ýa'lemu men halak we huwel latiful habir. Allah aýdýar, Ýaradan Hudaý bilmejekmi öz ýaradan zadyny? Men sizi ýaratdym, öz ýaradanymyň içindäki zady bilerin ahym diýýär. Älâ ýa'lemu men halak, Ýaradan Allah bilmejekmi? Älâ ýa'lemu men halak, Men özüm ýaratdym sizi diýýär. Ýaradan Allah bilmejekmi? We huwel latiful habir, gabatdaky zatlary we hemme zatlardan bilýän we habarlydyryn diýýär. Ine 14 gysgaja, dogruja, gönje manasy Tebärek surasyndan hyzmatyňyza ýetirildi.